Iýulyň 7-sinden 8-ne geçilen gije Türkmenistandaky Türk diplomaty, dini meseleler boýunça geňeşçi Kemal Uçkun Aşgabadyň Kardiologiýa ylmy-kliniki merkezli hassahanasynda pnewmoniýadan aradan çykdy. Bu waka ýurdun hassahanalarynda koronawirusa mahsus alamatlar bolan näsaglarda COVID-19 keseliniň tasdiklanmagynyň dowam edýändigi, olaryň köpüsine pnewmoniýa diagnozynyň goýulýandygy barada habarlaryň gelip gowşýan mahalyna gabat geldi. Türk diplomatynyň ölendigi barada özi ýurt içindäki çeşmelerine salgylanyp 8-nji iýulda habar beren Türkmen News neşri maglumaty Türkiýanyň Aşgabatdaky ilçihanasynyň tasdiklandygyny hem aýtdy. Jenap Kemal Uçkun 27-nji iýunda ýokary derejede gyzdyrma, dem gysma we üskülewik bilen keselhana ýerleşdirildi. Oňa pnewmoniýa diagnozy goýuldy diýip neşir Türk diplomatyna koronavirus testiniň edilendigini ýa-da onuň netijesiniň nähili bolandygyny anyklamagyň başartmandygyny hem bellidi. Habarda Türk diplomatynyň jaýlanyş çäresiniň 8-nji iýulda saat 12:00-da boljakdygy ma'lum edilýär. Ýöne onuň nerede jaýlanjakdygy barada maglumat berilmeýär. Azatlyk radiosu bu barada kommentari almak üçin Türkiýanyň Aşgabatdaky ilçihanasy bilen habarlaşanda telefonu jogap beren türkmen işgär özleriniň bu hakda maglumat berip bilmeýändigini aýdyp telefonu taşlamak bilen boldy. Ýöne Türkiýanyň TRT awaz neşri Türk diplomatynyň ölendigi baradaky habary Aşgabatdaky ilçihananyň agyr ýetkisi diýen sözbaşy bilen çap eden maglumatynda ma'lum etdi. 1963-nji ýylda doglan Uçkun Aşgabatda bejergi alýan keselhanasynda aradan çykdy. Pnewmoniýa diagnozy bilen keselhanada bejergi alan Uçkun dem alyş ýollaryndaky ýetmezçilik sebäpli bir näçe wagtlap keselhananyň intensiv bejeriş bölüminde saklandy diýilip Türk neşriniň habarynda bellenilýär. Şeýle-de habarda 2018-nji ýylyň ýanwar aýyndan bäri Aşgabatdaky Türk ilçihanasynda dini işler boýunça geňeşçi bolup işlän Uçkuny Türkiýe getirmek üçin prosesiň başladylandygy hem aýdylýar. Türk diplomatynyň ölümi ýurdun hassahanalarynda koronawirusa mahsus alamatlar bolan näsaglarda COVID-19 keseliniň tasdiklanmagynyň dowam edýändigi, olaryň köpüsine pnewmoniýa diagnozynyň goýulýandygy barada habar berilýän mahalyna gabat geldi. Türkmenistanda koronawirusyň ýokdugyny aýdýan ýurt häkimetleri şu günler ýokunç keselleriň ýaýramagyndan goranmak boýunça öň görülip eşidilmedik çäreleri girdiyärler. 8-nji iýulda Azatlyň Aşgabatdaky habarçylary jemgyýetçilik we şäher transportynda badarlarda maska giymegiň talap edilýändigini, muny berjä etmedik raýatlara jerime salynýandygyny habar berdiler. Şeýle-de olar şäherde maska gytçylygynyň emele gelendigini aýdyp, olaryň hiç ýerde tapdyrmaýandygyny hem bellediler. Maskalar we rezin ellikler 5-10 manatdan bahalanýar. Ýöne häzir olar Aşgabatda defitsit dermanhanalarda maska satylmaýar. Ýöne polisiýanyň ýol gözegçiligi gullugynyň işgärleriniň ählisi maskaly işleýärler. Şäherde maskaly barýan türkmen aýallaryny görse bolýar diýip habarçymyz aýtdy. Şol bir wagtda habarçy arasalaýjylaryň we beýleki dezinfeksiýa terişdeleriniň her bir bazarda, döwlet dukanlarynda we dermanhanalarda satylýandygyny hem sözüniň üstüne goşdy. Paýtagtdaky beýleki bir habarçymyz bolsa 7-nji iýuldan başlap Aşgabadyň bir näçe şol sanda 8-nji we 9-njy saglyk öýlerinde raýatlary ylmy-kliniki dermanynyň nowatdaky tapgyrynyň paýlanandygyny aýtdy. Her bir maşgala agdasy üçin 10 tabletka berip başladylar diýip gizlilik şertinde söhbetdeş bolan habarçy 8-nji iýulda gürrüň berdi. Ýatlasak Aşgabadyň saglyk işgärleriniň raýatlary koronawirusyň öňüne almak üçin bu dermanlary her gün içmegi maslahat berýändigi habar berilipdi. Ýöne 2007-nji ýylda Russiýanyň Lukmançylyk Ilymlar Akademiýasy geçen asyryň 70-nji 80-nji ýyllarynda Sowet Soýuzynda dümögiň öňüne almak üçin işçen ulanylan ylmy-kliniki köneleşen derman diýip ýylan etdi. Beýleki bir habarçymyz Arçman şifahanasynyň ýapylandygyny aýdyp, türkmen häkimetleriniň koronavirus ýokuşan näsaglary Änewiň keselhanasyna gizlendigini habar berdi. Keselhanalar dolu. Aşgabadyň Niýazow keselhanasynyň koridorlarynda adamlar ýatyr. Bütün dünýä saglyk guramasynyň missiýasynyň şu gün öz işine başlamagyna garaşylýar. Olar Ýyldız mehmanhanasynda briefing geçirerler. Ýöne onuň wagty heniz belli däl diýip habarçy aýtdy. Ýatlasak
baksak 2 aylap garaşylandan soň bütün dünýä saglyk guramasynyň COVID-19 missiýasy 6 iýulda Türkmenistana bardy. Azatlyk radiosu Türkmenistana baran halkara wekilleriniň özlerinden häzirlikçe maglumat alyp bilmedi. Azatlyň habarçylary Aşgabatda we vilayetlerde COVID-19 keseli bilen kesellän we kesellän bolmagy güman edilen adamlaryň diňe ýokunç keseller hassahanalarına däl, eýtem taýýarlanan beýleki keselhanalary da şeýle hem käbir ofis jaýlaryna da yerleşdirilýändigini habar berip gelýärler. Ýöne habarçylarymyz we çeşmelerimiz koronavirusly näsaglaryň saklanýan yerleriniň bütün dünýä saglyk guramasynyň COVID-19 boýunça resmi toporunyň agzalaryna görkezilmejekdigini, olar üçin agyr hassalardan şolsanda COVID-19 hassalygy bolan adamlardan boşadylan keselhanalaryň ýörüte taýýarlanýandygyny aýtdylar. Olar şol hassahanalaryň arasynda Farap gümrük gullugynda gurulan täze karantin zolawynyň bardygyny hem bellediler. Bu aralykda Liwapda habarçylarymyzyň biri vilayet häkiminiň Farap gümrük gullugynda gurulan karantin zolawynda kemçilik tapyp, gysga wagtyň içinde düzeltmegi tapşyrandygyny habar berýär. Bu karantin zolawynyň daş töregi simden düzülen hayat bilen aýlanan. Häkim sim hayaty aýryp, oňa derek kerpiçden hayat örmegi tapşyrdy. Häzirki wagtda bu ýerde işçiler gije gündüz daş töregi awatlaýyş işlerini geçirýärler diýip Liwaply habarçy 8 iýulda gurrun berdi. Azatlyk radiosu ýokarda gurrun edilen ýagdaýlar barada ýurdun saglygy goraýyş we derman senaty ministrliginden, Aşgabadyň saglyk öýlerinden we Liwap vilayet häkimliginden kommentari alyp bilmedi. Türkmen häkimetleri ýurtda koronavirus bilen kesellän adamlaryň ýekejesiniň hem hasaba alınandygy barada habar bermediler. Döwlet medeniýetinde ýurtda COVID-19'a garşy görülen resmi çäreler käbir hassahanalaryň näsaglardan dolmagy we maska giymek talaby barada ilat köpçüligine açıçan maglumat berilmeýär.